Salam aziz vatandaşlar. Bugünkü video обращением sonra görünüşünde olacak. Demek Türkmenistan'da hazırki wagt koronavirus bilen bağlanışıklı bolup geçen vakalar, hadisalara esaslanyp mende elbette hemmede bolşalym, mende hem korku duygusu yüze çıkıp başlady ve men muňa imsim oturmagy özüme namus bildim ve şu videonu ýazýar. Demek meniň maksadym bütün Dünya Sağlyk Gowraşy Guramasynyň Türkmenistana ýören wekillerine yüzlenme görnüşinde ve ayıplama görnüşünde olacak. Näme üçin bar zady ýok diýdiler. Näme sebäp boldy? Näle möçberdäki pulolary demek şeýle netije getirmäne mejbur etdi. Ýa-da näme mejbur etdi? Bu üçin maňa hormatly vatandaşlar anyk we takyk maglumatlar gerek. Şu öýken çeşmesi diýip ýogalan ýurdu içindäki vatandaşlarymyzyň ady, familiýasy we ýogalan senesi hemde ýaşaýan ýeri, ýagny diňe velaýaty bolsa ýeterlik. Şeýlelikde men ýüze golaý adamy spesigiň düzjek we A4 formatly listda demek keminden yüzüsini çap etjek we şu ýaşaýan şäherimde meşhur edaralar öňlerine ýerleşdirip çykjak we bu Birleşen Milletler Guramasyna yüzlenme hökmünde we nägilelik hökmünde. Gaýrat eden vatandaşlar, kömek edin. Meniň bir gorkym demek öýden jan gelip baglan. Bu ýakynyň şeýle kesel bilen aradan çykdy diýse, men bu habary göterip biljek däl we garaşybam oturjak däl. Şoň üçin vatandaşlar, siz hem eliňizden geleninden hereket edin, haýyş edýän sizden hem. Ve siz hem bu ýerde isключение däl, size de şeýle gara habaryň gelmegi mümkin. Şoň üçin gelin birleşelim we birlik hereket edelim. İnşallah ýeňiş bizinkidir.